Töweş gün ýaşanyna tekrarda başlany. Awar goşuny uly ýöne olar tertipsizdi we bir-birinden özüňe hereket etýärdiler. Mumin kagan muny artyk maslaga öwürdi. Eskerlerini ýylan kimin siňip, bürgüt kimin urun diýip buyurdy. Gök Türkmen töweşçiler düşmanyň gowşak taraplaryny bilip toparlaýyn hüjüm guradylar. Mumin kagan ýyllarym ýaly urýar we ýyllarym ýaly ýyda çekilýär diýdi. Gök Türkmen atlary ýygy hereket edip awarlary howsala düşürdiler. Awar goşuny bu duýdansyz hüjümlere garşy ýeňiş gazanan ýaly görüntüdi. Birden ýeňilenlerini duýman aldylar. Mumin kaganyň strategiýasy bilelikde güýçli diýen pikire esaslanýardy. 550-nji ýylda Mumin kagan awarlara garşy uly ýeňiş gazanny we Gök Türkmen döwletiniň düýbüni tutdy. Bu ýeňiş Aziýanyň güýçli gawramlaryny ýetdi. Agly birlik bolmasa güýç ýok, güýç bolmasa adalat ýok, adalat bolmasa Türkmen halky ýok. Mumin kagan bu sözler bilen ähli taýpalar bir gaýdan aslynda ýagnaýar. Bu ruhyň esasyny uly imperiýa döwletdi.